Assalamu alaykum barliq Şarkı Türkistanlyk qarandaşlar. Aldy bilen hammaňlarynky muş wagtyňlar haýyrlyk bolsun. Hammaňlar ma'lum bolganydek, muşu bir neçe qitim biz muşu Arlington'daki Asylum Office'ningki ýani döwletden panalyk iltimas kılış işxanasynyň aldyda we ýana Amerika Taşky işler ministrligi aldyda bir neçe qitim halkımızınki bulupmamış Amerika'daki asylum meselelerini hal kılış için asylum iltimaslarını panalı tüzütüş için bir neçe kıtım namayiş kıldık. Gerçi bununki bazı kişiler bunun karşı söz veya hareketi bolgan bolsumu bu bizdeki namayişlerimiz nayt muvaffakiyetlik bilen netice kazandı. Burmançı karandaşlarımızınki neçe yılın yazı besilip kalgan panahlı iltimasları hakkında Amerika hükümeti olanı çağırıp bazılarına interview yani ki şu asylum meselesi doğruluk sözleşti yani bazılarına mu green card ne beripdi. Şunun bilen biz o müşahedeki etraftaki bazı kişiler bilen ve teşkilatlar bilen birlikte umumi halkın meselesini sizden hareket kılıp sizden alqılaylı dep neçe qitim sohbetleştik. Bir aydın açtı. Lekin bir neticege bir ortak bir kararga hazır kadar kelenmedik. Şunun için halkımızdaki bizga alaqlaşıp nurgun kişiler şu namayişini bir tizginlik kıysak bolsa yani bir başkalar alsak immigration'dan çağırıp da bizninkini bir kıysak bir namayiş kıysak bulup dep bizge haber alaqlaşkandan keyin biz şu yana bazı kişiler bilen alaqlaşıp kanda bolduysak bazılarının yani şu vay kılımız vay andaqlımız dep jimjitlap ketdi. Şunun bilen biz vaqt münasebetlik bilen suzlap ketmesin dep şu Amerika'nınki vatan bexatarlik ministerligi yani US Department of Homeland Security şu Amerika panalanış işlerine immigration meselelerininki baş idaresi şulgy mesel idare bolgandan keyin şu yerge namayiş ururlaştırdık. Şu aldığımızdaki 3. ayınınki 8'de. Nim için 3. ayının 8 degende hem de hazır nimkiysak bir en kem degende bir iş yaptı vaqt vermesek ma havaniki şu halkımız arasında ruhsat soraýdyganlar işi bolganlar ruhsat sorap özüniň işiga igi çıkış için bir vaqt beriş için ikincisi biz masal taýýarlyk kılışımız gerek iltimaslarymyzni nimene degende mesela ruhsat iltimaslarını nime yazmaz haberlige muhbirli bilen alaqlaşıp başkula bilen alaqlaşıp namayişini bir çoňrak bir namayiş kılıp bütün halkımızın işini bolupmamış Amerika'dakilerin işini bir el kılışınki tizden bir çaresini için muşunu kılıvatmız. Aldı bilen asasen bu namayişinki muşu Amerika'da siyasi panalık izdap siyasi panalık hiç alanmagan terendaşlarımızniki işini aldırıp sürümüz. Şunu tiziltiş için çakırık kılımız. Onundan süret yana dünyanın her kayışçaridiki Şarkı Türkistanlyk qarandaşlarımızne bolupmu Uygurlarni başka döwletler bexatar astydaki Uygurlarni Amerikaga köçmen bolup kabul kılışını. Mesela jele 2022 ýylga Amerika hükümeti 125.000 adam kabul kılymaz köçmenlerden dedi. Biz niki talpymyz en az degende 2500 kişini 125.000 kişiden 2500'ninki Şarkı Türkistanlyk yani Uygur, Kazak ve Şarkı Türkistan'dan Xitay ırkı kırgınçılık tüpelerden başka döwletlerde kaçıp yürgen ýa-da bexatarlyk aman bolmagan kişilerininki Amerikaga köçmen bulup kabul kılışını çakyryk kılymyz. Ve müşahedeki nurgun qarandaşlarymyznınki bilirsen Amerika'daki yaşawatkan siyasi panalyk kılavatkan qarandaşlarymyznınki nurgun tuqqanlary, ballary, ayallary
veya ki irileri degandek ayak ata-analary ya Türkiýede ya başga ýerde hatarlyk astida ýaşap şonuň üçin ulanymy muş Amerikaga köçmen kılıp ekkilişini çakyryk kılmyz kırandaşlar. Biz bunu tizdin tüzmesek, tizdin biz çakyryk kılmasak, yani umumy şark şu Uygur teşkilatlar, Şark Türkistan teşkilatlar şu DHS'nin aldık berip aldığımızdaki 3. ayın 8'de tizdin çakyryk kılmasak o wagt tuşa ütäwegen siri 125 000 stan tuşap gitdi. Hazır Afganlanyňky 20'si Afganly igillap boldy. Bizge hem az degende bir 2500 nimi kabul kılış üçün biz çakyryk kılışymyz kerek karandaşlar. Biz özümizden meselemizge özümüz köňül bilsek, işimiz hal bolady karandaşlar. Biz özümizden meselemizi köňül bilmesek şu suzlawurdy. Biz kançylyky ma işimni hal kıtpa dep Amerika hökümetinden talap kılsak, Amerika hökümeti sen mende yardam sorun dep bizni urup ýa-ki turmuş sulap ýap ýa-ki başga bir näse kılmaýdy. Ýa-ki bizni Amerika karşı hareket kılavatsan dep unda eýiplemeýdi o. Bazynynky tätü teşvikat dek. Ekstra Amerika hökümeti hoş bulap, bizning işiga maly köňül bilediken, biz malyny irqi kırgınçylyk asty, irqi kırgınçylyk kılavatdy dep kabul kılgandyky malygy bir yardam kılaýly dep yardam kıldy karandaşlar. Amma hemme näse bizge bagly. Biz oturga çykyşymyz kerek. Şonuň üçin barlyk etrapdaky karandaşlarny, teşkilatlarny bolupmy muş immigration meselesi bulatkan karandaşlarymyzyň Amerikanyň ämmi jaýdyky meýli Kaliforniýadan bolsun, meýli New Yorkdan bolsun, meýli Bostondan bolsun. 3. aýynyň 8'deki Amerikanyň paýtagty Washington DC'deki Homeland Security, Department of Homeland Security, yani Vatan Bexatarlyk Ministerliginiň aldydyky namaýşymyzga gatnaşyşyňlaryny üzerindeki şyňlyga mesuliýetçan boluşyňlaryny çakyryk kılmyz karandaşlar. Ma videony takyp goýuşyňlaryny andan keyin ma Şark Türkistan Milli Oýgunyň şarketiniňki Facebook saytynda şu flyer şu ilanymy aşağı çykyryp goýduk. Habar tapmaganlarga habar berip goýuşyňlaryny ümit kılymyz. İnşallah muş aldığımızdaki 3. ayının 8'de sizler bilen şu DHS'nin aldıda birlikte özümüzün haklarımız için birlikte namayiş kılışımızı nisip kılgay, şu yerde görüşmek nasip bolgan. Assalamu alaikum.